بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebaraka ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nep çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da ve hayrat ve ihsanat edilyen olsa Allah Teala lütfu kerem böyle kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ediyen mübarek hadis-i şerifinde Huday Teala adamların yüreklerine baktı, gözledi, nazar saldı. فَوَجَدَ قَلْبَ مُحَمَّدٍ sallallahu aleyhi ve sellem خَيْرَ قُلُوبِ الْعِبَادِ. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ta kıyamete çelli Huday Teala yüreklere nazar saldı. Adamların yüreklerine. Şu yüreklerden inki Muhammed Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın yüreği qawy yürek boldy. Şonu söýdi, inki pek terin yürek, arasda terin yürek, gaty ak, gaty durumsuz qawa adamyň bolmaly ýagdaýyndaky yürek boldy. Wa Hudaý Taala özüne kıyamete çellim zamany mehdut bolmany, makany mehdut bolmany şu şeriatı ve şolara iyi verilecek peygamberliği maňa berdi diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Yani yüreklerin içinde pes erdeş varmış. Yüreklerin içinde qawluk ve qawdan etegrek, mulayimrak, mutawassit-rak, ondan sonra zayıfrak, meriz pes peygamberliğin ala nebina ve aleyhissalatu vesselamla hemmesi Huday taraftan iyi verilmekligi bilen yürekler deňdäl. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yüreği beýleki peygamberlerden Huday Taala'nın ýanyna mehbubrak, erzleşirrak we dogurrak bolup duray musulmanlar. Jeleseň evvelinde bir gurrun agdajak bolýan musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam pak terin yüreğine ýesip Huday Taala kıyamete çellim şeriaty şu yüreği bilen iyi beripdir. Bir wagt Hazreti Fatıma radıyallahu taala anha Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın gyzy ayt gün boldy diye gurrun merýä. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam geldi mehmana. Şonda iki çağasy Hazreti İmam Hasanjan, Hazreti İmam Husaynjan iki balasy, iki çağasy ağlap duran ayt gün. Ayt gün ağlap duran Hazreti İmam Hasanjan, Hazreti İmam Husaynjan radıyallahu taala anhuma. Ohan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sorak edipdir. Ey kızım Fatıma, şi Hasanjan, Husaynjan näme sebeple ağlaya? Onu ya Resulallah bula ayt bolly. Araplan beýleki çağalar ayt gün doğanny täzelediler, eýmaşyny täzelediler. Bula geýmäni eýmaşy ýok, şu öňkü köni eýmaş şoňa aglaýarlar diýdi diýe. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna bela fasyla Hazreti Cebrail Aleyhisselam doğan getirdi diýe. Akça doğan, belli zat, ferişteň wesilesi bilen gelen zat Hudaý tarafdan gelýär, adamyň ellegmedik zat, nessajiýysyny we duhtuny. Şonda her İmam Hasanjana da berdi, İmam Husaynjana da berdi. Yine de olan gevni hoş bolmady. Kızım näme sebeple bula hoş bolmaýar diýende. Onu ya Resulallah
Mun hoş bolmaýany bula döwrekdaşdaky çağalan eýmaşlar her gaýsy bir renk bolansaň, bir tüýsli bolansaň, bir de ak parça, ak könek, muny bir hirrak bula beter söýmedi diýipdir. İki aktygyny Hazrat Imam Hasanjan, Imam Husaynjany çağıryp, "Ogly sen näme renk söýýän?" İkisinden de sonra edipdir ey musulmanlar. Şonu Hazrat Imam Hasanjan ýaşyl diýipdir, Hazrat Imam Husaynjan gyzyl bolsa gawy boljak babam diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Şonu gyýdym birlegen suw getirip, Hudaý Taalaň gudraty bilen ýanky köne uşaňa batyryp çykaranyny özi ýalak boldy diýe şu isleýişi ýalak. Eýem gurutdylar. Guryandan sonra çala guryanny Imam Husaynjan geyip inni oynajak bolallarına ýene de diýdi diýe. Ey baba, bizim deň duşlamaz bize meňleş adamlaryň hemmesi düýämin ýa köşek baher gaýsyna şonu minip hoşluk edýärler, aýlanýarlar. Bizim köşegimiz ýok diýip ýene de narahat bolurlar diýe. Ýang ýörip bilen dil çykan çağala olada. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diýdi diýe. Ey oglallam, men sizin köşeňiz diýdi diýe. Meniň arkama diýdi diýe aleyhissalatu vesselam. Şonda Imam Hasanjan, Imam Husaynjan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek gerşine minip arkasyna minip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek saçynyň ösen wagtymış. Peygamberjan aleyhissalatu vesselamyň mübarek saçyndan tutdular diýe. Oham beýle ýene de diýipdirler Imam Hasanjan, Imam Husaynjan, "Baba, biziň deň duşlamyzyň düýesiniň sesi wa sağa bakya, sola bakya, bağırya, senne qıygırsan diýdi diýe. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek ahlakyndan bihuda keplemerdi diýe. Nämeş ağızdan çyksa Hudaý tarapdan wahy bolup çykardy diýe. Ýani bir mugadan Qur'an-ı Kerim bolup iýinmäne salahiýeti we suratda keplerdi diýe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Şonu ay näme çegilmeli Peygamberimiz öz Hudaý bilen irtibatda el-afu çefin wazab al-afu diýdi. Ay men de agtajaklamyň diýesi qyygyrya, men de qyygyrdym sag-soglyma diýdi diýe ey musulmanlar. Şonda hoş boldy diýe Imam Hasanjan, Imam Husaynjan. Şonda Hudaý tarapdan Hazreti Cebrail aleyhissalam geldi diýe. Ýene de deslap doňy getirdi, sonra gitdi, sonra ýene geldi. Ya Resulallah, Hudaý sana salam aýdy we aýtdy, sen sagyňa bakyp el-afu gözeş diledin. Çefine bakıp da gözeş diledin. Şu iki sözün sebepli sen ummetin 6'dan 2'sinin günahı şımat geçirildi diýdi diye. O ikisini de ya Resulallah dileme kıyamatta geçilecek. Yani dank diye da berdin. Donk da diýerler, dank da diýerler. Her zatın 6'dan birine dank da diýerler, donk diýerler. Ya Resulallah sen 6'dan 2'si geçirildi şımahal. Näçe ummet bol bilse. O 6'dan 2'si yani 4 bölük kıyamatta geçilecek ve ahirki 2'si de Hudaý Taalaň yani hesap kitaba salınacak diýdi diýe musulmanlar. Şu Peygamberimiz ýüregi arasalyk bilen o taraftan özünü diýämeňde dikdiren Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam el-afu diýeniň hormatyny 3'den biriniň günäsi geçildi ummetiniň. Şu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir wagt otydy diýe sahabalaryň arasynda bir mübarek hadis aýdypdyr. Tuba limen amana bi wa ra'ani. Sahih hadis muvassaq bir ýollarda gelmändir. Kan sahabalar rivayet edipdir şu mübarek hadisi. Tuba limen amana bi wa ra'ani. Gönenli ol adam saadete yetti, hoşbaht boldy, ol bir adamy ki iman getirdi we meni gördü diýipdir. Yani sahabalara aýdypdyr. Düşdi bir hoşluk jahana nusratyn görgeçi Rasul. Sernegun bolly senemler lum'atyn görgeçi Rasul. Kullu alem bolly iqrar sünnetin görgeçi Rasul. Rahi zulmet bolly rawşan ayetin görgeçi Rasul. Tapdy dawzaktan aman kim sohbetin görgeçi Rasul. Hazreti Mahtum Aleyşan şonu aýtdy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam her kim sahaba bolan bolsa, o şu imanını saklap sagamanjak dünýeden geçen bolsa, kıyametde musulmanlar Hudaý Taala Peygamberimize hem sohbet bolanlygy sebepli şol adam cennet nasip etjek. Indi biz näme Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan sonra dünýäge gelen ta kıyamete sellim olara Peygamberimiz aýdypdyr. Tuba limen amana bi wa lam yarani. Yani şeyde pikir edipdir. Mübarek pikire gitti diye şonna. Tuba limen amana bi wa lam yarani.
Şu mübarek hadisi 7 defa mertebe tekrar edip arasında sukut edip oturdu diye. Gönenli ol bir adam ki bana iman getirdi, derhali ki menne görmedi deyiptir. Gönenli ol bir adam ki bana iman getirdi, meni görmedi deyiptir. Gönenli ol bir adam bana iman getirdi, derhali ki meni görmepti. Şey dip 7 defa ağladı diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Yani Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı gören adam Peygamber'in sohbetine göre oturuşunun bereketine imanlı olup imanlı geçip gidecek. Ama Peygamber görmediği adam necere olup şoň izine düşüp şoňa ümmet bolup dünýeden geçip gidecek. On gönenmekli 7 beraber deyip sanaptır Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Hemmemiz görmedik ey musulmanlar. Boğda mekan mı, boğda zaman mı? 14 qarn zaman bilen fasıla. Yok desen 2500 kilometr fasılayı mekani, coğrafiyayı bilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen yaşapbez. İnşallah Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözü Hudaý bilen irtibatda hemmemiz inşallah gönellerden nursemsin Allah. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam peygamber olup 43-nji, 44-nji we 45-nji ýaşynda kän kynçylyklar çekýär. 3-nji, 4-nji, 5-nji mübarek nübüwwetten geçende gaty eziyetler bolup geçen heftelerde gurrun geçendir. Hatta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın taşgarak daýlary Eswed ibn Abd Yagûs ýan bedbaht her muga Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam we şoňa iman getiren entek 40 nefere yetmedik, 30 nefere yetmedik sahabalar görellerinde maskara ederdiler diye. Qad ja'akum mulukul ard. Abd Yagûs Eswed ibn Abd Yagûs bedbaht aýdardy diye. Ay yerin padişahlary geldi. Peygamberimiz aýdýarmyş aýandadan haber berip aýandada şi din bir tor nusrat tapjak, bir tor pişreft etjek. Yerin yüzünün padişahlary da musulman bolup İslam'a girecek dip aýdanny şu gurrunlar kafirlara barıp maskara ederdiler diye. Ay yerin yüzünün padişahlary da gelýär. Ya Hudaý saklasın Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı görellerinde kafirler aýdardy. Şun göň bilen kepleşdiňmi dip izinden gülşerdiler diye. Şeýle kynçylyklar bilen fiziki kynçylyklar tawhiller bolýar, tahqirler bolýar, eziyetler bolýar. Gaty kynçylykda ýaşap bäkale Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Habeşe şumadyň Etiopiýa, Afrika tarafy hicret etmeklige Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam maslahat bilýär. Law kharajtum ila al-Habeşe fe inne biha melikan la yuzlamu indahu ahad. Ey sahabalar, iman getiren adamlar entek 40 nefere yetenek. Siz Habeşek Etiopiýa tarafa gitseňiz, şo taýda bir padişah bar, şoň ýana adama zulm edilmeýär, orna havaratylmeýär, adil padişah ýaşap bar, şoňa gitseňiz diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň sahabalaryndan 15 erkadam 4 denana min jumle Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň körekeni Hazreti Osman radıyallahu taala öz denanasy bilen Ruqayya diýen denanasy bilen hicret etýärler musulmanlar. Yani yurdu ütgetmelinde. Qaw kulak asyň näme bolupdyr evvel İslamda? Peygamberimiz 45 ýaşynda. Peygamber bolandan 5 ýyl geçipdir. Entek zat netijalanak peygamberliginden. 30 nefer bolsa musulman bolupdyr. Eziyetler üstüne, garypçylyklar üstüne, tawhin tahqirler üstüne 40 nefere baranak entek musulman bolarlar. Yurdu ütgetmeli bolupdy. Öz gyzyndan el çekmeli. Habeşe tarafa gitmeli musulmanlar. Şonu 15 sahabe erkek adamlardan 4 sahabiye zenanalardan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan ursat alıp hicret edýärler Habeşe tarafa. Şonda Hazreti Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy öz gyzyna gam bolup ey Ruqayya gyzym we ey köreken Osman radıyallahu taala anhuma Hazreti Lut Peygamber öz kavminin eziyetine ve cefasyna jydamany hanawadagy yurdun ütgetdiler Peygamberin hanawadasynyň. Siz ikilenji hanawadadyrsňyz, Peygamberin hanawadasy içerisi bolup durup yurduňyzy ütgetýäňiz diýip şey diýdi diye. Indi şoň öz ulaqan bir ütgönlük, ulaqan bir kynçylyk yurduňa berip gitmeli.
Şuňusyny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam entek Mekki Mukarremede ýaşap beren ýagdaýda Sure-i Mubaraki En-Necm iniýe. Gaw gulagasyn näme bolýan gurrun. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Wen-necmi iza hawa ma dhalla sahibukum ve ma gawa ve ma yantiqu anil hawa in huwa illa vahyun yuha allamahu şedidul quwa ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek öz sünnetlerinden diye Kur'an-ı Kerim'i beter cahil okuyordu. Beter yuvaş okuyordu. Yuvaş diyeni kelimelerin arasına fark verip hatta her ayet-i mübarekani telaffuz edip okuyandan sonra bir miktar dururdu diye qav. Hatta Hazreti Ayşe gurrun Meryem radıyallahu teala anha Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam namazda şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın okuyan ayat-ı mübarekelerinin harflerini sanap bolurdu diye. Elhamdu 5 harf. Lillahi Rabbil alemin. Biz ayanı şayet sanamana yetiştik. Ama Peygamberimiz beter cahil okuyup elhamdu diyenle şu yeki adam barmaklan bilen şon okuyan ayat-ı mübarekelerin harflerini tek tek sanap bolurdu diye. Bu gurrun näme diýip aýtýanym? Şitasa yetenne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam laqad ra'a min ayati rabbihil kubra diýen aýy mübareken okuýanny şonu her aýaň arasynda kesip durdy diye. Afara'aytumul lata wal uzza ve manata salisatal ukhra. 3 olokon botbady diye Peygamberimizin wagtyny şu üçüsü Hudaýyň gyzy diýerdiler diye. Hudaý saklasyn Lat birde Manat şula iki qiz bot hataştan mecerlen. Ýöne Lat bilen Manat ikisi qiz, Ozzan qizlary, Ozza bilen üçüsü bilelipde Hudaýyň qizy diýip şey diýerdiler diye. Şu aýy mübareken okuýanny şeytan aleyhillâne iblis, Hudaý Taala'nın düşmany ştada bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sesini öz sesini meňzedip kafirlara bardat diýdi diye şu aýany. Tilkel garani kul ula ve inne şefaatehunne la turtaja. Şeytan aleyhillâne bir aýa özünden bejerip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın durşundan maksından istifade edip telekebe ila görüp tilkel garani kul ula ve inne şefaatehunne la turtaja. Şillat Manat Uzza diýeni bir baxt kuşlarka asmanlarda uçup be ve şolong şefaati Hudaý Taala'nın dergahına umid edilýär diýdi diye. Oham qari dogollar bilýänler Sure-i En-Necm kamilen bir ýerde iniýe. Sure-i Mubareke Necm'in içinde secde aýalar var. Şu secde aýa yetip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam secde diýe. Kur'an-ı Kerim'de bir aýalar var. Şonu okuýanda baýa secde etmeli Hudaý Taala taýzim üçin secde etmekle wajyp. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın aýdan sözü muhadip, şeytanyň sözü ola barıp, ondan soňra da Peygamberimiz Hudaýa secde edensiň Kâbe-i Şerifede bu kafirler gaty hoş bolupdyrlar. Bir Lat, Ozzat, Manata bir ewdi. O tarafdan da ahirinde bizim Hudaýlarymyza secde etdi diýip bir hoşluk edip, hatta Velid ibn Mughayre diýen betbaht gelip, "Ey Muhammed" diýipdir Aleyhissalatu vesselam, "Inni ýoluň tapdyň sen. Bizim Hudaýlarymyza hem secde etdiň hem ewdiň" diýip. Peygamberimiz entek düşünenek, Hudaý tarafdan wahy gelenek. Çon özü maksadip okuyansaň, şeytan olan gulagyna baryp Peýgamberiň sesine meňzedip, "Ýanqylaty Uzzat we Manaty ewmanadyr" diýip. Oham bu gurrun aýlany näçe gün eziýetden el çekdiler, hatta o Etiopi Habeşe hicret eden adamlara barypdyr. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bizi 19 nefer sahabalardan hicret etti. Biz beýlägidemizden sonra izimizden Muhammed Aleyhissalatu vesselam kafirler bilen sulh edip olan botlaryna secde edipdir diýip bu habary olar eşitdirilýär. Olar da gatykam bolýar. Oham her gaýsy bir uza içecek bolsak parti tapıp tanış tapıp Mekke-i Mukarremede bir neferden himayet islep şu himayeti bilen ewurlyk gaýtdylar diye. Ýani 19 nefer.
Biri meselen emusi dayawmış kafirlerin eziyetini savup bilen, kafirlara dil düşýän, demi düşýän etibarlardan bir emusun İslam şoňusy bilen bir agasynyň üsü bilen bir korakanyň üsü bilen alhasyl şey dip ýa-ni 19 nefer üýüşüp Mekke-i Mukarremeye gelipdir ýene-de. Mekke-i Mukarremeye gelende Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gaty narahat bolup bu gurrunlara Hazreti Cebrail Aleyhissalam de gelip Peygamberimize haber berýär: "Ya Resulallah, tilkel garaniqul ula ve inne şefaatehunne la turtaja" dip İblis aleyhillany ayak meňzeş edip olan gulaklaryna okuýdy. Sen Hudaýyňa secde etdiň, Hudaý Kur'anyny büýrensiň Sure-i En-Necm'de, emma olar onu iştiba düşünüp öz botlaryna secde eden muhadip toy tutuýarlar dip. Sonra Hudaý Taala aýy mübareke indirip şonu kan ayat-ı mübarekler on aleyhine وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ فَيَنْسَخُ اللّٰهُ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ ثُمَّ يُحْكِمُ اللّٰهُ آيَاتِهِ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Şu ayet mübareke inip, ya Resulallah yekesenne senden önçek geçen peygamberlerde öl mukaddes kelamın okuyanlarını şeytan kapdalından şu peygamberin sesine mengzedip başka batıllar bilen öz kavmini eşittirdiler. Hudaý Taala hemmesini batil etti, senkine batil etti dipdir. Sonra yine de kafirler eziyeti başlap Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Ey sahabalar, ferji'u ileyha ala bereketillah." Bafit bolsun. Yine Hudaý Taala sizin bereketiniz açsın, imanınız açsın. Yine de gidin dip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam yine de bari yaşa kıştada bir uzak gurrun bolýar. Bu uzak gün pitada agdysam hasta konanda boljak, ýadatjak. Amr ibn al-As bilen Umar ibn al-Walid geçen hafta gurrun geçenler. Umar diýen adam Hudaý saklasın. Najaşy gaşyn iwerli o değerli padşahlar, sahabalar, zenanlarına göz tükken betbaht. Umar bilen Amr ibn al-As diýen Umar bilen Amr ibn al-As iki zaňar Qurayşyň tarapyndan Habeşak barýarlar. Indi Najaşy diýen padşah eşdenlersiňiz hemmeňiz adyny Najaşy diýen padşahdan şu 19 nefer ewrup alyp Mekke-i Mukarremeye getirip hembesini qırmallan. Şonda kan bahs bolýar, gurrun bolýar, delil oklaşýarlar sahabalar tarapyndan, musulmanlar tarapyndan Hazreti Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın peseramosi agasynyň ol Hazreti Cafer radıyallahu taala kepliýär, Kur'an-ı Kerim okuýar. O taraftan Amr ibn al-As bilen Umar ibn al-Walid Hudaý saklasyn olar kepliýär. Ahyrda da İslam piruz bolup Hazreti Najaşy radıyallahu taala sahabalardan, musulmanlardan himayet edip şu taada bir müddet uzak wagt näçe ýyl şu taada ýaşamaly bolýarlar. Indi ihtisar etdik. Şu taada bir gurrun bolýar musulmanlar. Hazreti Najaşy ady Najaşy däl. Her kim Afrika, Etiopi tarafın padşahı bolsa şu wagtda Najaşy diýerdiler diye. Hazreti Asham ady. Sayasabun bilen ýazylýar, Hayejimi Asham diýen adam dädesiniň ady Abjar. Şun bir gen gurrun var musulmanlar bilsek gaty gowy boljak. Abjar özü padşahdy diye birje çagasy bar, oňa da Asham diýerler, şumat Najaşy diýip ma'ruf. Asham diýen ýekeje çagasy bar. Ýa-ni Abjar Hazreti Najaşyň dädesi başga bir dogany bardy diye o doganyň 12 çagasy bar. Oham naqşa çekýärler zat edýärler. Bir adil padşah Hazreti Abjar bolmakly bilen geçen adiyallara gaty paýbend. Muny bir zat edýärler. Näme diýili, ha näme diýili? Hazreti Najaşy ke Asham diýen ady we dädes Abjar, Abjary bir zat edip muny şehid edýärler. Padşahlygyň elinden aljak bolup. Padşahlygyň elinden alýarlar. Sonra ýanky emusyna ýetýär. Hazreti Asham diýen Najaşyň emusyna ýetýär. 12 çagasy da bar. Indi padşahlygy başlaýar. Padşahlygyň başlandan sonra bir Asham diýen adil aýanda da padşah boljak entek çaga bir de gaty emularyna hyzmat edip zat edip indi gorkýarlar aýanda da döwrekdaşdaky adamlar habar bersin. Ey Asham, sen däden mady Abjar? Emuň 12 däne çagasy bilen şonu helak etdiler, şehid etdiler. Täme bada padşahlyk sana beramasyn diýip we bi Asham da ertäk gün qiyam eder dip muny helak etmäň üçin naqşa çekýän adamlar. Naqşa çekýärler, on bir diýe öldürmeli, bir diýe tebid etmeli. Emusu da bir akıllı adam bolansaň aýdypdyr, şu 12 çagan atasy
Muny dädesine öldürdüňiz, ogluny öldürseňiz gaty kıyın bolar, bidirek bolar, ýygnamasy kıyın bolar. Muny täbid etsek de bir zat edip öwürlik geler. Muny etmelişi Yusuf aleyhisselam, Yusuf peýgamberi bir baý adama satışýarlyk, bir berde hesap edip ýok edilişýarlyk. Muny satsak gowdyp 600 dirheme Hazreti Asham'a satylýar. Satandan sonra keştik mindirjek bolýarlar tajirlerin keştiğine, şo taýda keştiğini hidayet ediyen adam gelmän bir maktar eglerini diýer. Şo da Hudaý Taala'nın kudreti bilen ýagyn geldi diýer. Ýagyn gelenne ýanky Amusi, Hazreti Asham'ın Amusi'ke qatil, onky çagasy bilen tefrihe çykdyly diýer. Bir düze çykaýlyň ýagyna bir hoş geçireýliň diýip Hudaý Taala'nın kudreti bilen asmandan ýyldyrym gelip, ýanky onky çagaň atasyky öz dogonunu öldürüp padişahlygyny aldy, ýyldyrym çakdy, hatda şo pudur bolup, kul bolup şoň sünkunada ýygnap bolmady diýer. Muňusyna gorkakymda bir adil padişahny öldürdük, indi de çagasyny beýtdik. Hudaý Taala hoş bolmady diýäkymda öz botlarydyr, öz mu'takat hudaýlary hoş bolmady diýip, ýene ýortakymda ýanky keşdi uğramaka Hazreti Asham'i ki entek belagata yetmedik, Hazreti Necaşi diýip ma'ruf täze şoň başyna goýýarlar. Muňusynyň gurrun geçýär, ýyllary geçýär. Hazreti Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam tarafdan 19 sahaba gelenne ondan himayet ediýär. Mundan kullar geçýär, sonra musulman bolýar. Hazreti Necaşi dininden himayet etdi. Getirin dipdir şo. Cafer dininden kepledi, 18 sahabalardan ýa-ni adam var, şonu getirin dipdir. Gelipdir bular. Görsele bir Necaşi ki padişah kızıllan täçgeyip awadan doğallar geýän adam gumuň üstüne oty ýertaragda könek täzi de ýok. Hem ýanky 19 sahabany begendirjek bolup Hazreti Necaşi Asham aýdypdyr. Ey sahabalar, peýgamberiň ýarallary, men Mekke-i Mukarreme adamy verdim. O mugada hicret edilen wagtymyz, dininden hicretden nada näçe ýyl geçip jenge Bedr bolupdyr. Şo wagtlarmyş. Men Mekke-i Mukarreme jasusi verdim. Medine-i Munawwara jasusi verdim men. Ey sahabalar, size bir hoş habar getirdim. O hoş habarymda şu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ahir zaman peýgambere gaty eziyet beren adam kentdi. Qurayşyň kafirlerinden, Mekkan kafirlerinden eşitdim gelen adam, nama bilen, peýam bilen, sargyt bilen gelen adamdan eşitdim. Şolaň hemmesi Bedir diýen guýun ýanyny hemmesi helak bolupdyr diýip sahabalar da hoş bolupdyr, 19 sahaba. Hoş bolandan sonra Hazreti Necaşi'den sorak edipdirler. Ey padişah, sen bir padişah adam, muqtedar adam, täjin aýyrmaklyk nämeştada? Şu habar aýtjak bolup täje aýrypdyrsyň, könen inki ýyrtyk ýyryny geýipdirsiň, gumuň üstüne oturmaklyk näme diýende, şonu Hazreti Necaşi bir zat diýdi diýe, ey musulmanlar. Men Injilde okuydum, Hudaý Taala bir adama nygmat berse, we şu nygmaty gurrun etmek wajyp, we şu nygmaty gurrun edip otykada gaty pespel bolup Hudaý Taalaga çyn bendegisini bildirip gurrun etmek logawy. Ay Hudaý Taala meni padişah etdi. Ay Hudaý Taala maňa palan nygmat berdi, fahyrlansaň o şükür etdigiň del, o togyan etdigiň. Men ahir zaman peýgambere iman getirdim, gaty mehabbetim ma. Şo peýgambere eziyet berýän adamlaryň helak bolmaklygy, şo peýgamberiň dinine nusrat tapmaklygy gaty olakan nygmat, şo nygmata şükür etdigim bolsun diýip şo gumuň üstüne otyn diýdi diýe musulmanlar. Adam zatdan çıkar adamlık iyisi, galyp adam basın biliner miyisi. Sonra yıllar geçýär, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek 61 ýaşynda Hazreti Necaşi dünýeden geçýär. Dünýeden geçende Hazreti Cebrail aleyhisselam Peygamberimiziň ýanyna gelýär. Ey musulman, derejany görüň. Hazreti Cebrail aleyhisselam Peygamberimiziň ýanyna gelýär. Ya Resulallah aleyhissalatu vesselam, o senden himayet eden Asham diýen adam Necaşi diýip ma'ruf şu dünýeden geçdi diye. O Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sahabalara hitap edip, ey sahabalar, üýşüň, gelin, qad tuwfiyal yawm rajulun salihun minel habash fahlummu fasallu aleyhi, muttafaqun aleyh. Ey sahabalar, üýşüň, şuň Habeşede bir gawa adam dünýeden geçipdir diýip
Şoňa näçe sahabalar bolup Hudaý Taala'nın kudreti bilen Hazreti Cibrail aleyhissalam Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Medine'de şoňa jynada çykjak bolanda ýer ýygnap sahabalar goranak ýöne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Nejaşiň mübarek gewresini görüp şoňa jynada goýdy diýe. Qiyaben tenha insan ike Peygamberimiz şonu mesafeti bolup durup da arasy açılıp durup da qiyaben jynada çykypdyr Hazreti Nejaşi diýe musulmanlar. Ýagşylardan hergel çykmak ýamanlyk äsli ýaman bolsa çykmaz ýagşylyk. Äslini dartadyr ýuruk çamarlyk, ýurugy çamana sataýjy bolma diýipdir Mahtum Bolýan. Şumuga padşahlygyna ağırlanyp özü hoş geçirse de bolýar diýip musulmanlar. Gaty Hazreti Nejaşiň Hudaý Taala'nın ýanyna derece tap Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam o da qiyaben o da tayyul ardy yer ýygnalyp jynada çykmaklygyna näme zat kömek etdi? Hazreti Nejaşiň dogurlugy, adalati, himayati. Ders näme mundan bijeleseden ders näme musulmanlar? Afetin kanelen zamanı musulmanlar. Hudaý Taalaga keplenýän zaman, diniň aleyhine işlenýän zamanla adama inki kömek berjek zat ýawmu yanfa'us sadiqina sidquhum. Dogry duran adamlaryň dogurlygy peýda berjek. Hazreti Nejaşi de dogur durupdyr. Nygmaty şükür edenler de dogry. Hazreti Jafaryň gurrungyny eşdipdir. Qurayş tarapdan Omaran gurrungyny eşdipdir. İkisini görüpdir, haýsy hak, haýsy dogur, dogryň ýüzüne düşüpdir ey musulmanlar. Dogryň ýüzüne düşüp ýaşamak gerek. Bir wagt Hazreti Belal radıyallahu taala bir nikah ýydy diye öz erkek doganyny Qurayşyň bir zenanalar, şarafetli bay zenanalarynyň birine nikah ýydy. Şonna agzady diye nikah hutbasyny ey Guda diýdi diye. Men bilen doganıma nikah ýywatin. Biz bir deslap gulutdyk berdedik. Hudaý Taala bizi azad etdi. Biz garypdyk. Hudaý Taala biz baýitdi. Bir azaşyp beren, bota ýykylyp beren adam etdik. Hudaý Taala bizi hidaýet etdi. Biz bir özümiz tanyman duran adam etdik. Hudaý Taala awrey berdi. Bu gurrun agdamdan sonra men erkek doganyma palanyň gyzy bolan palanyny jüptleýän idi diye. Sonra tamam boldy merasim millet targandan sonra birentek dostlar ýaly tanışlar diýdi diye Hazreti Belal radıyallahu taala. Ey Belal, sen näçe ýerde azan çekdiň Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekke-i Mukarremede, Medine-i Munawwarada, başga ýerlerde azan çeken adam sen. Sen azanlaň näme agzamadyň? Näme başga gurrunlar agzamadyň? Biz garypdyk. Biz azaşyp beren millet etdik. Biz palantdyk diýip şu gurrun agzanyny Hazreti Belal diýipdir. Ey palany, men şoňa öz çeken azanymyň mugabelinde nikah etsem nikahym dogry bolmar diýdi diye. Men okuyan namazymy orta atyp bir gyýdy getirip öz doganymy jüplesem bir nikah bereketi aýyrlar. Biz nirde Hudaý tarapdan dogry durmaly. Dogursa biz gulutdyk, dogursa biz azaşyp beren adam etdik, dogursa biz bota ýokylyp beren adam etdik. Dogursa biz hyzmatkardyk, azat ededik. Her zadyň dogursyna aýtsaň şonda nikah dogry bolar diýdi diye musulmanlar. Mekke-i Mukarremede maňa azan çekdirilse, bir ömür men beganan her yer bolsa aýdan, emma bu adamlar Hudaý bilen dogry durupdyrlar musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň öz wagtyna bir gaty uruşlaryň biri bolýar, men gurrun mufassalen geler. Gazwa-y Mu'te diýerler. Gaty müňlerçe kafir bilen uruşulan jeng. Ey musulmanlar, şu hadisi gaty ýadymyza saklaýlyň. Şu aýdyljak gurruňy dogry durmak şert. Keplemede de şeýle, gözlemede de şeýle, işlemede de şeýle, ibadetiňde dünýäňde dogry durmak gerek. Hakkosuz durmak gerek ey musulmanlar. Allah bolmaýanmyş Hudaý Taalany. Bir wagt gazwa-y Mu'te bolan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek sahabalary da gaty kan wagtyna şonu Peygamberimiz destur beripdir. Deslap falany ýalsyn İslamyň baýdagyny, perçemini. O şehit bolasa falan sahaba alsın. O şehit bolasa falan sahaba alsın. O şehit bolasa falan sahaba alsın. 5-6 ewde durakamda yürekler daşdan bolan, dağdan bolan adamlar, hayvatından kafirler çekinýän adam, imanı gawy, özü ýykylyp ölüp gitjek, emma persem elinden bermeyecek adamlardan 5-6 adam tayin ederdi diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam her jenge gidende.
Yani sen perzeme saklaptın. Önçe sen canın hedef bolýar kafirlerin arasynda musulmanlar. Şonu Gazwy Mu'tada 5-6 sahabaň arasynda gurrun boldy. Şonu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam jeng tamam bolandan soňra sahabalar üşüp bir zat aýdypdyr. Şeýle ýer gözläp duran Peygamberimiz ahadar rayata Zeyd ibn Harasa faqatala biha hatta qutila şehidan. İslamyň baýdagyny, İslamyň persemini deslap Zeyd ibn Harasa aldy. Bela fasalada aýdypdyr. Hudaý bilen Hudaýyň ady ul bolsun diýip çalışdy, vuruşdy, şehit de boldy diýipdir. Summa ahadaha Ja'far, Hazreti Ja'far ibn Abi Talib, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň peselemosi, Hazreti Necaşyň ýanynda kän ýaşan sahaba. Sonra da Ja'far aldy diýipdir. O da jeng etdi. O da canını verdi, şehitliği yerine getirdi diýip durupdyr işte Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Mahul durupdyr. Hatta Medineli sahabalar gurrun berýär, biz gorukdyk diýe 3-nji mertebe Abdullah ibn Rawaha almalydy persemi. Abdullah ibn Rawaha persemi gaçradymyka, durmadymyka, almadymyka, näzir boldyka diýip şonu gurrun etdik diýe. Peygamberimiz sukut durupdyr şeýle. Mahul sukut durupdyr. Ondan sonra aýdypdyr, "Summa ahadaha Abdullah ibn Rawaha faqatala biha hatta qutila şehidan." O wenne dedikdir, Hudaý üçin uruşdy, şehit boldy, aýyrlyk etdi diýipdir. İzinden aýdypdyr, men Abdullah ibn Rawahany giýjaýdanam sukut edenim, sonra men diýişimde kökezildi diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň diýişi eýne şu Qur'an-ı Kerim ýaly musulmanlar. Peygamberimiz 23 ýyl peygamber bolup ýaşady, şu 23 ýylyň içinde 6 ay, 23 ýyl 6 ay peygamberimiz peygamber bolup ýaşady ýeriň ýüzünde. Şu 6 aýda peygamberlik hesap bolýar. Peygamberimiziň gören diýişi eýne Qur'an-ı Kerim bilen farky ýok. Peygamberimiz aýdypdyr, diýişde maňa kökezildi şu sahabalaryň teklifini. Şonu bir gyzyldan bolan taht getirýärler. Bikiminki Zeyd ibn Harasanki diýe derja jennete girýär, peygamberliň ýaşaýan ýerine barp jaýlaýarlar. Ondan sonra Ja'far ibn Abi Talib'e bir taht getirýärler, gyzyldan taht. Cennetin gafsyndan gyşarmanjyk gönje barya peygamberliň ýaşaýan ýerinden maňa hemjawar bolan ýerde şon öýe jaýlaýarlar. Emma Abdullah ibn Rawahaň taxtyny şeýle cennetden saljak bolanlaryny gyşarya giri bilenak ahyrda da salyp onda Ferdowsda jaýlaýarlar. Men ne sorak etdim. Näme diýip beýle boldy? Näme diýip maň taxty giri bilmedi? Näme diýip beýle şeýler gyşardy? Maňa aýtdylar Gazwy Mu'tada İslamyň tarafyndan perseme al-Watika bir miktar diňirgenni izaga aýtjak boldy we tarattda Abdullah ibn Rawaha ba'da tarattdy bireme diňirgenni diýipdir, diňirmäne zat ýok otady. İslam ýykyljak bolup duran ýagdaýda birazajyk iza çekildi, o ham gitdi. Şo sebeple taxty giýjak aldy diýipdir ey musulmanlar. Allah. Janyny feda etdi Hudaý ýolunda. Birazajyk perseme aljak bolanda diňirgenni diýipdir ey musulmanlar. Yine de persemi canını verdi, persemi yıkmadı diýipdir. Ey musulman, sahabalar peygamber görelliği hormatyna dawzak ýok, oňa belli zat ýan gurrun geçdi. İslamyň tarafyndan persemine bararatyk diňirgenenne taxty gyşarya jennete girmäne. Qur'any ep berip, dini ep berip, haram bilen dünýä bilen gezýän adam näjere jennetden umydy bolmaly musulmanlar? Näjere ummet bolmaly? Ay Kur'an 1400 ýyl mundan onçan görürüň. Ay falan görürüň. Ay falan görürüň. Bir jawan oglun ýa jawan gyz hejap raýat edip bilenak adamlaryň towhidinden gelip kafir towhid etmeýär. Öz musulman ýurdumyzda ýaşap beren adamlar ey musulmanlar şonu Hazrat Abdullah ibn Rawaha bir nefer gaty haýkyrypdyr. Ey Abdullah ibn Rawaha diýipdir. Kendatlar bilen haýkyrypdyr. Sonra Hazrat Abdullah ibn Rawaha utanyp öldü diýipdir. Ya nefsu illam tuqtali tamuti hada himamul mauti qad saliti ve ma tamannayti faqat uqtiti in taf'ali fa'lahu ma huditi. Hudaý Taala diline berip şu iki beýt aýdypdyr. Ey Abdullah ibn Rawaha diýipdir. Meger sen şu taada kılcın etewinne kafirin kılcın etewinne İslamyň baýdagyny galdyryp duka ölümden gorkýan şundan ewurlip meger ölmejek mesen diýipdir. Hada himamul mauti qad saliti. Ölüm sallany wati diýipdir. Saňa da degjekşi. Ve ma tamannayti faqat u'titi. Bir ömür peýgamberiň ýanynda cennet
nesip etmermi ki ya Resulullah sen bilen yaşamalym kadip umid ettin şumat berilip dudipdir. In tef'ali fi'lahuma huditi. Eger şu evindeki iki tane qırlan şaregin boşadan adam yalak edip bilsen senne doğru yola hidayete düştün dip şey dip canını verdi diye Müslüman. Emma şu azıcık bir daqiqa iki daqiqa yal maksetti diye perseme alandan sonra eve gitseğin bilmedi diye bir leşker zırsınladı. Şu sebeple Müslüman cennete girecek bolana tahtı bir dingirgenini titredi diye Müslüman. O ham cennete girip gitti diye. Adamın ayağının ıskanına kasıryanını attırıyor Müslümanlar. Dimeyen, arası adamdarsınız. Emma Huday bilen günahın arasında intikab etmeli olan ne Müslüman? Günahını intikab ettiyen adam näme umidi olmalı? Näzire Huday Taala onu tutmaly Müslüman dogollar. Müslüman sen habar algın zolallan, qaçawar haramdan, işli halallan. Evvel Huday Taala'nın buyruğu Müslüman dogollar. Bir yerde sogap ba, bir yerde günah ba, on del. Bir yerde mubah va, bir yerde sogap ba. Sen tefrih edecek ama o taraftan Huday Taala'nın buyruğu alıp duran yerde tutmak gerek Müslüman dogollar. Öz qadrymyz bileyli, erzeşimiz bileyli bir wagt şu ýokarky Maşatda Neşabur tarafta bir Aslame Tusi dip bir Huday Taala'nın dostu geçti diye Müslümanlar. Qati ewliyalan ahlakyndan diye tarihte beter qariba adamlary görellerini durup bilmäni men işe yarayan men özüm işläp bererim sonra dip baylardan qarz alıp şu qariba eltip bererdiler diye. Beter miskin adam bolsalar şonu gollardylar diye. Hazreti Aslame Tusi bir wagt şeýle birinden qarz alıp qarz alan adamsa da Yahudi idi diye. Hudaý saklasın zühüddi. Başga bir adama berdi. Şonu wagt geçse bermeli wagty ýetende ýanky Yahud gelip zühüd gelip Hazreti Aslame Tusi diýen Hudaý Taala'nın dosy şu Maşatda geçen Neşabur tarafta geçen adamlardan şoň ýanyna diýdi de falan wagt menden pul qarz alypdyň. Şonu ewrip berseň diýdi diye. Hazreti Aslame Tusi da zati ýokmuş şu wagt. Ýöne bir Kur'an-ı Kerim ýazýanmyş Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hadislerini ýazardy diye. Şonu ýanky qamışy kalemdoroşda qamışy şonu kertip ýonyp şonu dogurlap bir miktar şondan bir kesinni önüpdir. Bir adajyk önüpdir. Bir liwan ýal, iki liwan ýalyk. Ey falany diýipdir. Şo liwanyň içindäki taraşa bolan zatlar ala diýipdir. Ýanky adam aljak bolanda görse şo taraşasynyň içinde eýne şu egrelipçik galamdan tizleneni belli. Ýöne Hudaý Taala'nın gudreti bilen gyzyl bolupdyr diýdi. Şonu maňa şu taýy muhim der, maňa şu Yahudiň aýdan kefi muhim Müslümanlar. Şu Yahuda diýipdir. Bir dini ki şoň ýüzüne düşýän adamyň ýüzüni gyzartmajak bolup, şonu utandyrmajak bolup, şoň galam taraşyndan önen aşgal gyzyl bolýan bolsa, şu din batyl dinden hak dinip musulman boldy diýip Müslümanlar. Allah. Sahaba däl şu Müslümanlar Hazreti Aslame Tusi. Sadece geçen Müslümanlardan. Emma dogurdurtdyr Müslümanlar. Dogurdurmak gerek. Hazreti Mahtumul İşanyň aýdýany. Her hurufa alef bak bir ders alıpdyr Hazreti Mahtumul İşan. Alef Allah ýoludur, dogry durup gitmek gerek. Ba bir Hudaňyň birligini bar hak bilip bitmek gerek. Ta tövbe istiğfar edip bu dünýäden ötmek gerek. Sa subut eýlep qadam hak amrini tutmak gerek. Jim cefadan din maýyn hak kullugyny kılmak gerek diýipdir. Her harfine bir zat aýdypdyr. Alefin gaýkaryp duruşundan ders alypdyr. Alef Allah ýoludur, dogry durup gitmek gerek. Ba bir Hudaňyň birligini bar hak bilip bitmek gerek. Ta tövbe istiğfar edip bu dünýäden ötmek gerek. Sa subut eýlep qadam hak amrini tutmak gerek. Jim cefadan din maýyn hak kullugyny kılmak gerek diýipdir. Diýme men Hudaý Taala bilen ýaşadym, adam maňa habar etmesin. Ýok ey Müslümanlar. Bir wagtçy zamanynda ýaşaýan bir ehledil, bir işarlaň bir gurrun berýär. Men ýaqqaty yza çekdim bir adamdan din babetde diniň ýyzyna. Şonda diýişimde gellile diye ey palany özüň ozak bolupdyň, özüň işan bolupdyň. Meger Hazreti Zekeriýa ýalak bagyň içine salyp pıçky bilen gellen kesellimi? Meger Muhammed Peygamber ýan arkaňa eçege goýuldy aleyhissalatu vesselam. Meger falan Peygamber ýal şeýle boldymy? Meger Ayyub Peygamber ýal 18 ýyl nübüwwetiň bolandan sonra Peygamber bolandan sonra seni owadan hawdylar.
Şolar ýalakda boldyňmy sen? Ynjyýan diýip diýişimde birden şey diýdi diýe ey musulman dogurlar. Pes ey yarallar haram işe bulaşmaz. Eger dogry bolsa saly bendäniň harama bulaşmaz, pise bulaşmaz. Eger dogry bolsa ýoly bendäniň diýe. Ýoly tapmak gerek ey musulman dogurlar. Ey jowarlar, fesadyň kälenen zamanyna birden diýin. Gatiyatda saklaşy gurrungy. Ahyrkyja gurrunlem. Hazreti Ebu Süleyman Darai diýip bir gaty alim geçipdir. Hudaý Taala'ň dogasy. O bende Huda giýse doga ederdi diýe musulmanlar. Olaň dogasyny gözle. Biziň dogamyzy gözle, olaň dogasyny gözle diýmeýän Hudaý Taala'ň ýanyna erzeşiňiz kenler Peygamberimiz 7 mertebe gönenni diýipdir. Gönenlersiňiz inşallah. Ýöne olaň dogasy terzi ibadetini gözle biziňkini gözle. Hazreti Ebu Süleyman Darai aglap doga ederdi diye. Ya Rabbim, necre men sana hizmet edeyin, derhali ki men entik hizmetkar olmana, kabul olmana entik liyagatım yok diyordu diye. Men namaz okuyup sen begendireyin mi? Araza tutup begendireyin mi? Ya gariplara kömek edip begendireyin mi? Ya Rabbim, men nem bilen sen begendirip sana hizmet edin, derhali ki men bu zatlara liyagatım yok diye. Şu ben Huda gurrun meriye bir vakt men niye giyice ibadet ediyadım ahir eşepte. Bir zikirlenmadi, tesbihlenmadi. Şonu şu tesbihlem bir vakt yatıp kalıp erti namaza oyundum. Şu tesbihlem sana bilmedim. Şonu erti namaz şekillerine erti namazın azana oyundum. Şonu bir diş görüp yatanmıştım diye. Cennete giriptirin. Cennette bir avadan denana, bir yaş denana cennetin hurlanmış. Ey Ebu Süleyman diýdi diýe maňa. Sen hewara rahat ýatýan, sen hewara hoş ýatýan, gawy ýatýan, giýje ibadet etmäni ýatýan. Derhaliki ey Ebu Süleyman, meni 500 ýyl bäri awadallap durla, bezek barym berip durla, saňa teýýarlyk gördürip diýdi diýe. Nähilli ýatýan diýdi diýe musulmanlar. Ey jowarlar, ýatsa okuýdyňyz. Cennetiňiz düýünden bun awadan bolandyr. Erti okuýarsyňyz. Musulmanyň ne miktar amele salih etse şu amele salihine göre cenneti zinetlenýär diýipdir. Amellen duran wagtyny cenneti zinetinden durýar diýipdir. Diýmen öten ýyllar namaz okyp ben 5 ýyllar namaz okyp ben 5 ýyl arada tutup ben ya falan wagtlar hejabymyny aýt edip ben dogry gezip ben diýmen her lahza we lahza ýaşaýyşyňyzda barjak öýüňiz cennetine inşallah awadallam durandyr musulmanlar. Şoňa umidwar boluň. Diýmen bir denanany görüp şoňa tehrik bolup, diýmen bir gyzawlany görüp şoňa äsir bolup, diýmen bir namehremiň entijik gülüp bakany ýa bir zat edende şoňa ýok. Hudaý Taala cinnetini ferişteler bilen awadallapdy, sen salar ýalagay musulmanlar. Gaýrat etmel, dik durup dogurdurmak gerek musulmanlar. Ahyrky jasyda asl jelesämiziň jembendiýse musulmanlar, bir adamyň ýaşaýşyndan kän zat ders alsaň bolar. Hazreti Nejaşi dogurdurdy, gaýym durdy, padişah da bolsa şükür etjek bolana padişahlygyň orta atmady. O Hudaý Taala da derece berdi musulmanlar. Şu da peýgamber däl. Her kime bir musibet düşýär, şu musibetyny dik durmak gerek. Her kime bir kıyınçılık düşüyor. Birine mal verilipdir, sağlık verilmändir. Birine sağlık verilipdir, ýene bir zat berilmändir. Hemme nimetler Hudaý Taala bir adama bermändir. Keme kastiýdi dik dursak, inşallah Hudaý Taalaň ýanyna kän derejeler almaklygymyza sebepdir musulmanlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.